54-nji jelese Siret-i Resulullah sallallahu aleýhi we sellemden. Elhamdülillahi Rabbil alemin we salatu we selamu ala seýidina Seýidil enbiýai wal mursalin we ala alihi we sahbihi ecmain. Pygamber aleýhissalamyň ýaşaýşyndan, terjime halyndan Jeňgi Bedriň tökelenine bardyk. 70 nefer kafyrlardan, müşriklerden öldürdile. 70 neferde öz dogan, gardaş, daýylaryndan-da esir edip indi alyp geldile Medinä. Nagadar ganymat mal-la, şo ola müň nefer bolup gelile. Azyndan az neferde bir däne düýesi bar. Inçeme mal, gylyç, şoňa meňzeş bar ahym. Siper, türkmen oňa näme diýýär türkmen? Galkyn diýýär. Şol ýalak kände ganymat mal-da orta gelipdir. Olam şu arada wagty ki Medine Munewwere gelýärler, gelenlerinde biraz gürrüň tapylypdyr. Musulmanlar musulman, jany mal Allah Tagalaň ýolunda feda etmäne teýýar, ýöne içinde hulasa imana gezek galsa üstünden üstün ba, etegräk-de ba. Dünýe malyň üstünde şo zada biraz gürrüň bolupdyr otur. Ki ganymat nähili paýlanmaly, näce paýlanmaly, kime kän ýetmeli, kime az ýetmeli biraz gürrüň edipdirler. O zaman Allah tebarek we taala şoň hakynda aýat, Kuranyň aýatlary indirdi. On bir jelese, indiki jelese nesip bolsa, şu Jeňgi Bedriň gürrüňi beter möhüm gürrüň bolanlygy derekli. Külem Pygamber Hudaýdan öz ýaşaýşyndaky bolan uruşlaryň hakynda Jeňgi Bedrde Kuranda aýaty Kuran inipdir. Jeňgi Uhudyň-da hakynda inipdir, Jeňgi Ähzabyň-da hakynda inipdir. Belli-belli edilen uruşlaryň hakynda aýratyn-aýratyn Allah tebarek we taalaň özi pak kelamynda şony getiripdir. Onsoň şol Jeňgi Bedriň hakyndaky inen aýatlarda bir has-has noktalar bar. Ulamalaryň beýan eden zatlary bar. Şolary inşallah bilelikde öwürläp aýtmalydan diýen. Birinjisi sure Enfal Enfal diýenler näme? Ganymat mal diýip aýtdyk. Ýes'elûneke anil enfal eý Muhammed Mustafa senden nämeden soraýarlar? Enfaldan soraýarlar. Ganymat maldan soraýarlar. Näme diýil, näme etmeli? Kuranda lefzi ýes'elûneke üstünde bir has bir nokta bar. Ki ulamalar şony beýan edipdirler. Allah tebarek we teala Kuranda näçe ýerde ýes'elûneke eý Muhammed Mustafa Aleyhisselatü vesselam senden soraýarlar diýýär. Näme hakynda? Anil hamri wal meýsir. Aragyň hokmy näme bolýar? Içgiň hokmy. Humaryň hokmy näme? We ýeseluneke anil mahid. Eý Muhammed Mustafa Aleyhisselatü vesselam senden zenanalaryň aýbaşyndan soraýarlar. We ýeseluneke anil ahille gelýär. Eý Muhammed Mustafa Aleyhisselatü vesselam senden aý kiçelýär, aý ulalýar, şu näme şeýle bolýar? Şondan soraýarlar. Oşa suratynda we ýeseluneke ha inelekem We ýeseluneke anil enfal gelipdir. Enfaldan soraýarlar. O şu suratynda başga-da şu forum näçe suratynda geligi şo. Eý Muhammed Resul senden soraýarlar. O zaman şu ýeseluneke senden soraýarlaryň yzynda Allah tebarek we taala näme pygamberimize kul aýt şolara diýýär. Pygamber hukm edipdir aýtmaklygyny. Emma Kuranda bir ýer bar Allah tebarek we taala şo tada eý pygamber sen aýt diýmepdir. O nirde? O tada We iza sa'alaka ibadi anni diýipdir Hudaý. Eý Muhammed Mustafa, eger senden sorasala, meni Allahdan sorasala, Allah Taala nirde? Allah Taala daşdamy, ýakyndamy diýip aýdanda şada Allah tebarek we taala aýt diýmekdir-de. Fe inni qarib. Men özüm ýakyn diýipdir diýýär-de. O zaman şada bir nokta näme? Ki Allah Taala bilen bendäň arasynda wagty kepleşmeli bolsak, Ýalbarmaly bolsak, sygynmaly bolsak, arada hiç zat ýok. Diňe özüne ýalbarmaly, özüne sygynmaly, özi bilen bolmaly ýani. Hudaý Taala şada Kuran kul diýmepdir, pygamber sen aýt diýmepdir-de. Allah Taala fe inni qarib, meni Allah ýakyn diýipdir diýýär-de. Onsoň şu taýdan Ymam Azam rahmetullahi aleyhinde öz agydasy-da şo. Ymam Azam rahmetullahi aleyhiň şo mezhep başymyz da, biziň agydamyz da Ymam Azam Kurandan bize düşündirip beripdir. Onuň şu Ymam Azam rahmetullahyň agydasy üç däne kitapda Hanefi mezhebiň mu'teber kitabynda geligli. Hendiýede-de geligli. El-Muhitul Burhanide-de geligli. We şu suratynda Reddül Muhtarda-da geligli. Ki la ýenbagi li ahadin hiç kime dogry däl en ýed'uwallaha ki Hudaýy sygynsyn illa bihi men Hudaýyň özi bilen diýýär-de. Ýa sen şol dostuňa sygynjak bolsaň adam arasyny paşarýar. Hemsaýaňda işiň bolsa başga birini iberip başarýarsyň. Başga bir patyşa bilen, wezir bilen, dükder bilen, her kim işli adam, sen şo bilen işiň bolanda şu ara adam tapyp başarýarsyň. Emma Ymam Azam näme diýýär? La ýenbagi li ahadin, hiç kime dogry däl, en ýed'uwallaha, ki Hudaýa sygynsyn, illa bihi, men Hudaýyň özi bilen diýýär. Näme bolýar? Bizatihi we esmaihi we sifatihi, şo Hudaý ýa Rahman, ýa Kerim, ýa Alim, ýa Şekur diýip, şu diňe şoň özüne sygynmaly, özi bilen diýýär-de. Arada zat ýok. Ýagny ara eger bir zat salmaly bolsa, wesile etmeli bolsa, imanyň wesile etýärsiň, amalyň wesile etýärsiň. Awwal ahyr Hudaýa sygynmaly diýýär. Wesile diýenleriniň özi näme? Awwal ahyr Hudaýa sygynýar. Onsoň şu taýdan şu türkmen il arasynda bolsaň malahym ýa Behawetdin kaka ýetişe boly, ýa falan ýetişe boly. Düýn-de men bir däne post goýdum, ýa şu gün goýdum hawa. Ymam Gazali rahmetullahi aleýh bir makulasy bar, men ýustamettu fi haýatihi diýip, şonda şu etekde şu ugurda şu bir Hudaýa sygynmaklyk hakynda şu eteginde biri onda bir öwlüýalaň zatlaryň şefaati ýalan-la onda diýipdir. Öwlüýalaň şefaat etjekligi, pygamberleň şefaat etjekligi, ulamalaň şefaat etjekligi, hafyzany Kurany ki Kurana amal edip duran şefaat etjekligi, hatda ýymryk ýaljak oglanlaň şefaat etjekligi kyýamat güni boljak, o-da Allah Taalanyň ijaza berenine boljak. Bu däl ki hafyzy Kuran halan adam çekip alsyn, ýok. Hafyzy Kuran eger özi imanly giden bolsa, o tak baranda Hudaý Taala günäkär bendeleriň hakyna şu hafyza ijaza berýär. Hem palanyny şefaat eda. Hem hafyzyň derejesi galýar, hem höküm jaýyndaki Hudaý Taala ijaza bermese hiç kim gymyldap başaranok. Bolýarmy? Onsoň şu taýdan, ýagny şu ugurda ýalňyşmaly däl. Tewekkül ner bolar endişe maýa, Göwnüňi iberme her haýsy jaýa, Barçanyň daýanjy Kadyr Allaha, Alladan özgäge söýenji bolma. Söýenjiň daýanjyň bir Hudaýa bolmaly-da. Ýa ara saljak bolsaň, ýa Allah, öwlüýalaryň hormatyna, pygamberleriň hormatyna, şehitleriň hormatyna meniň dogamy kabul et diýip aýt. Öwlüýalaryň özüni çagyrmak dogry däl. Nähili dogry däl? Bizden habar ýok-da. Habarsyz sen şu dünýäň adamsyny çagyraňak. Habarsyz şu dünýäň adamyny çagyraňak. Habarsyz o dünýäň adamyny çagyrmaklygyň näme manasy bar? Ýa biz wesile bilýäs diýýär-de. Wesile sebäp bilýäs diýýär. Sebäp biri, biri bolup başar ki sen habary bolsun ha. Habarsyz näme wesile bolmaly? O dünýede gezip ýör. Ne? Şu hakyny ýalňyşmaly. Owalky mesele şu. We ýes'elûneke ýes'elûneke anil enfal eý Muhammed Mustafa senden mal ganymatdan soraýarlar kul aýt şolara el enfalu lillahi we rasul ganymat malyň şudur şu Hudaý bilen pygambaryňky. Ýa Hudaý Teala näme hokm etse pygambaryna şu mal şoňky diýip aýtdygy-da. Allah bilen pygambaryňky. O Hudaý Teala mala ehtiýajy ýok. Ýani näme? Höküm Allah Taalanyňky. Pygamberimiz destur berýär. Hudaý Teala bilen pygamberiň aýdanyna görä şu maly ganymatla şu bor näme etmeli? Hökm etmek gerek. Hop biz näme ediň onda? Dünýe mala dawalaşmaň. Fettakullah. Allahdan gorkuň diýýär. Ulamalar imanlary taksim edipdirler. Muhtelif iman bar. Ganymat iman adama namaz okytýar diýýär. Ganymat iman. Ondan soram aýalyň bilen gawy bolmaklyk, ogluň şoň bilen gawy bolmaklyk. Iň güýçli iman näme gerek diýýär? Dünýe maly. Dünýe maly gerek galanda iman gaty bir saýlanýar-da, elekden geçýär, bilýäňmi? Onuň şo taýdan şoňa gerek galanda gaýym durmaklyk gerek ki, Hemmesi amanat hemmejigimizden galsyn. Ozam şo taýdan dawalaşmaň diýipdir Hudaý Taala. Fettakullah Allahdan gorkuň we aslihu zata beýnikum öz araňyzdaky zatlary islah ediň diýýär-de. Arada gürrüň düşüpdir islah etmeli. Islahyň ýoly näme? Islahyň ýoly nusga şi. We atiullaha we rasulahu Allah bilen pygamberine görä boluň. In kuntum mu'minin eger imanyňyz bolsa diýýär. Mu'min bolsaňyz islahyň ýoly şi. Hudaý bilen pygambere görä bolmaly. Her wagt är-heleý uruşýar. Ara gürrüň düşýär-de. Bir çyndan bir ara gürrüň düşýär. O sen şada şo näme hal etmeli? Sadaja gürrüň ne? Atiullah we rasul. Hudaý bilen pygamber näme diýipdir? Palanca çalgat geýmelimi, geýmeli dälmi? Ha, şu suratynda palanyň toýuna gitmelimi ýa gitmeli nämi? Hulasa palany palana etmelimi etmeli. Küllen şu ara näme gürrüň düşse, şerigat şony belli edipdir-de. Sadaja gürrüň, är heleý şoňa razy bolsa, ara gürrüň düşse-de yzýana näme bolýar? Hel bolup gitýär, bilýäňmi? Emma şoňa razy bolmaňda şo tasýa. Arada bir heleý bilen erkegi men oturyşdyrdym. Erkek meň ýanymda, heleý de gapyň aňyrsynda. Oňam o heleý diýip duranymyz özi okuwly. Ýani bar ahim bir halaldan haramdan, din ugurdan zatdan, şerigatdan kelle çykarýar. Oňam ol adamdan şikaýat etdi. O Mahun aga diýdi, mende gürrüň ýok diýdi. Mende gürrüň ýok. Men şerigat näme diýse şo diýip aýtýan. Şu razy diýdi, şoňa men näme diýin diýýär-de. O meni balladan soradym, balla diýdim. Sen diýdim, şerigata razymyň diýdim. Şerigat näme diýdim. Dymdyrs, duw keplänak. Hop, wagty bir adam musulman men diýip şerigata razy bolmany, näme dawa çözülmeli? Ondan soňra ondan ýene bir zat soradym. Sen bir zat diýip duň diýdim, aýalyň başga bir zat diýip dur diýdim. Ikiňiziň de aýtýan zady şerigatda bar diýdim. Ýöne diýdim, adamyň bir zat diýip dur diýdim. Ha. Başaramak diýip dur, haýsy bir ýagdaýyny aýtýar adamsy, kim aýdan bolmaly, adamyň aýdan bolmaly. Ha, adamyň aýdan bolmaly, şerigatdan zenana pişnahadyn berýär, maslahatyn berýär. Adamyň eline gelmän duran zat, ba hökümet erk adam edara etmeli. Aga men başarmaýan diýýär. Şeýle kimiňkä taby bolmaly? Şerigatyň gürrüňi ikisiniňki de bar. Emma adamyň elinden gelmän o aýalyň aýtýan zady kimiň aýdanyna görä bolmaly? Zenana aýdanyna görä bolmaly. Başla, erk adamyň aýdanyna görä bolmaly. Ýogsam näme diýýär? Dawa hiç wagtda ortada gutarmaýar ýani. Onsoň şu taýdan we aslihu zate beýnikum. Arany yslah etmeli. Näme bolar ýöne şerigata görä bir düzgüne boýun goýmaly-da, ýogsam näce yslah etjek sen ortany bilýäňmi? Amma ahyrda da şu är heleýki geldi meň ýa oturyşmana, ýeri talaga bar şu. Näme diýip razydy. Zenana şerigatyň aýdanyna razydy. O da ki şerigata görä ýaşajak bolýar. Hom ahyr zenany özi tagazlaý talak etdi. Maňa gerek däl diýip durdy. Şijire, ýani türkmen bir zat bolsa näme diýip bilýäň? Ýürek olakan diýýär, bilýäň? Ýürek olakan diýýär, Hudaý saklasyn. O da şu suratynda. Wa atiullaha wa rasulahu in kuntum mu'minin. Allah bilen pygamberden itaat ediň. Eger imanly bolsaňyz, we aslihu zate beýnikumda bir az ýadyma düşdi. We aslihu islah aradaky gürrüň hal etmeli hawa, şu şu türkmen il arada şeýle-de. Taýfa taýfa uruşýar, hal etmeli. Näme hal etmeli? Allah bilen pygambere görä hal etmeli. Şerigata görä hal etmeli la. Ýa hamana ýaňşy şu öz aramyzda düşen gürrüň bar, öz aramyzda düşen gürrüň. Ara oňuşsaň bolmaýarmy diýerler-de, oň rahatça oňşanmaly. Şerigat näme diýýär? Kitap näme diýýär, hi? Biz indi bir ömür zähmet çekemizden soňram gelip indi gabryň başyna baryp falany, sen maňa doga edewer diýme boldukmy indi? Men şuňa kaýyl geleýinmi? Siziň haýsy biriň şoňa kaýyl geljek ki, şu form oňuşma bolsa, hi, bolarmy şeýle bir zat? Ýa hamana bitin mantagy türkmen serada. Oňuşmalymy, oňuşmaly, emma näme form oňuşmaly? Şerigata görä oňuşmaly. O da inälekem käsle diýer, amma Allahyň gaty diýer, diýen eşreful jawab. Mowlana Tahanebi rahmetullahi aleýhiň kitaby Hanefi mezhebiň ulamalaryndan, etibarly ulamalaryndan, Dýubendiň ulamalaryndan, o hem şundan maştada sorapdyrlar-da, islah etmeli diýýär-de. Manaýy islahan etki hak galyp batyl maglup şebet diýýär-de. Islahyň manasy näme diýýär? Haky jaýyna getirmeli diýipdir. Batyl etek düşmeli, hak bilen batyl belli bolmaly. Soram näme diýýär? Bäzi mihan beýni ulamaýy Dýubend we firgeýi Berilewi ittifaky ittihad gaýym künen. Ne gadarla bar diýýär? Ulamaýy Dýubend Hanefi mezhepleri bilen o bidgat edip beren Pakistanda, Afganistanda, ýaňky Hindistanda ol ne gadarla bar? Men Hanefi diýip bidgat edip gelip ýerler. Şolaryň arasyny ýaraşdyrjak bolýarlar diýýär. Aý ittihad etmeli, agzybirlik. In ihtilaf bi din zarar mirisanet. Dine zereri bar, agzybir bolmaly, itaat etmeli diýip aýtýarlar diýýär-de. Onda subhanallah diýipdir. Bir diýipdir, biriniň malyny ogurlapdyr diýýär-de. O ogry belli. Mal alynan adam da belli. O sen ýaraşdyrma bolsaň, öňçä sen ogryny getirir, malyny bersin. Ondan soňra bagyşla diýsin-dä. Ýogsam hemme ýörse näme ýaraşdyrjak ony? Şony aýtýar bilýäňmi? Güýä kehany kesiyle dost bezenet, mal burde we mal bakdyra mejbur eken ki baham tamamlamaýar. Ogry bilen malyňy ýaraşdyrjak bolýarlar diýýär. Öz malyny bermän ýaraşdyrjak bolsaň, ýaraşjakmy näme owala? Bar ýaraşan bilen näme? Uzak gitjekmi şo näme? Soram näme diýýär o-da? Birilibiýan rahzenane din esen diýipdir. Bir bedgaty ýördüp bereli bila diniň ogrusy. Ve der ahkam tahrif ve cavordan diýýär. Şerigaty üýtgetdir bula diýýär da. Tefahum beýninde guru zaman hem imkan fazilet kebel hakkına hak malum şebet diýýär da. Öňçe hakykat belli bolmaly. Kim hakyň üstünde, kim nahak, ondan soňram diýe bilýäňmi? Ýaraşmaly bolsa, ondan soňram ýaraşmaly diýipdir da. Ýöne ittihat gawy zat, ittihadyň gawulygyna gürrüň ýok. Emma Hudaý Taala bilen pygamberden göňde hiç zat ýok. Şerigat depeläp itaat etmeli diýen gürrüň, şerigat ýykylar-da, şerigat ýitip gider-da. He? Oňa biz eger näme mämur biz, biz şuňa mämur ki şerigata dogurdyrmaly. Şerigata dogurdyrmaýan adamyň hakynda biz näme mämur? Şo bilen uruşmana mämur. Şo bilen oklaşmana mämur. O arada öňüne açyp görse live-da bir jawan oglan geldi-de, Kuranyň özi hokm etýär diýdi. Hawa, näme diýip aýtýar Hudaý Taala? Innemel mu'minune ihwe. Imanly adamlar Hudaý Taala dogan diýipdi. Faslihu beýne ahawaykum. Öz doganlaryňyzy islah ediň. Siz ne ahun molla oňşaňyzak, öz araňyzy islah ediňzak diýdi, bilýäňmi? Men ne diýdim, sen şu şu aýatyň depesindäki aýatyny okaýaňak diýdim. Sure Hujuratyň 10-njy aýatyny okaýma diýip, 9-njy aýatyny okaýaňak. Sen şu öwdäki aýat näme diýip aýtýar, sen şony oky. Allah Taala näme diýýär? Ve in taifetani minel mu'minin. Eger iki imanly taifa, iki tarapy imanly iktetelu wursalar diýipdir. Uruşýarlar, bir oňuşman diýerler-de. Oňa Wehhabi diýýär, onuň Osmany diýýär. Ýa gylyçlap uruşdylar bir wagtlar. Allah Taala fe aslihu beýnehuma diýýär. Sulh ediň diýipdir, ýaraşdyryň diýipdir. Ýöne fe in bagat ihdahuma alal uhra biri haka duranak, tejawuz etýär o birine. Şerigata duranak, fekatilul leti tebgi. Şöyle ki şerigata durmaýar, Hudaý Taala wursun şo bilen diýýär, hatta tefiye ila emrillah. Ta şerigata urup gelýän şey. Fe in faat eger öwürse faslihu diýdi Hudaý Taala. Öwürmese näme? Şo uruş dowammy? Kim aýdyp Hudaý Taala aýtdy sure Hujuratda 26-njy paraň içindedir. 10-njy aýat 9-njy aýaty barda oky. Biz indi ýöne islah etmeli, ýa sulh etmeli, ittihat gawy zat ýöne ittihat getirjek bolup şerigaty defeläp we hiç onman ittihat etmeklik dogry däl ýani. Dini türkmeniň menafi içtimaisini üçin satan adam bolarsa. Şeýle bolýarmy ýa bolanakmy? Şerigat defeläp haram ýemegiň iýmeli, haram ýemegiň ämin diýmeli, hum arahym egle dogry diýmeli, hum da soramda arahym agyz bir bolmaly ki, erte kıýamata näme jogap bermeli? Şah dogry diýär hem şu. Yeseluneke anil enfal ey Muhammed Mustafa senden ganimet maldan soraýarlar. Kulil enfalu lillahi we rasul aýt şolara ki mal ganimet Allah bilen pygamberiň fettekullah siz Allahdan gorkuň. We aslihu zate beýnikum öz araňyzdaky zatlary yslah ediň we atiullaha we rasulahu Allah bilen pygamberiň diýenini ediň in kuntum mu'minin eger imanly bolsaňyz. Imanly bolmaklyk ýöne dil bilen däl-de men imanly diýmeklik däl. Imanly bolmak näçe anda sada gelýär Allah Taala ulaikumul mu'minun hakka. Çyn imanly şular diýipdir. Näme etýär olar syfatlaryny aýtýar-da. Syfatlaryny aýtýar bilýärmi? Her kim her bir men imanly diýen adam Hudaý sen men kabul etmeýän diýipdir bilýärmi? Çyn imanly adamlar bar. Näme etýär olar çyn imanly adamlar? Innemel mu'minun bişek hakyky imanly adamlar, imany kamil adamlar ellezine olar ki Iza zukirallah Allah ýatlansa wejilet kulubuhum ýürekleri gorkýar diýýär-de. Gürrüň edip otyrlar. Ondan mundan o dogry o dogry däl diýip bir däne gel bir şerigatyň hokmy şu diýýär. Hä, şeýlemi diýýär, durýar şonda. Iza zukirallah Allah ýatlandymy? Şerigat şeý diýýär, Allah Taala şeý diýýär diýende wejilet kulubuhum ýürekleri gorkýar. Hä, o jüre bolsa men niýe teýýar diýip aýtýar diýýär-de. Fakat Allah diýmeklikde gorkmaklyk däl, belki Allah Taala hokmy ýatlananda, şerigat ýatlananda şo taýda gorkup durýar diýýär, bilýäň? Hazreti Ömer radıyallahu anhu bir sypaty näme? Hazreti Ömer'e wakkaf diýýär, bilýäňmi? Ýani durýarmyşdyk da. Bir de, bir höküm berýär bir ýerde. Bir zenanaň biri turup başa bir zat diýýär. Şonu şu zenanaň kefi direkli dolanypdyr şu. Ştaty men bilmedim diýip bilýäňmi? Bizem şu gün şu ahlak bizde bolmaly. Şerigat ugurda biz bilmän duran adamyz bar. Ine kim kitapdan süýräp bir getirdi, kitap şeý diýe, şerigat şeý diýe. Şo tada näme şoňa durmaklyk gerek ýani. Hatda şo ulakan dawada näme mirasyň gursuny bilýäňmi? Nagadar mirasyň sen şo dawa bar. Oňuşman ýerinde bilýäň. Nämeden üçin? Şeýle kim iza zukirallah, şerigat şeý diýe diýende, wajilat kulubum ýüregi gorkup şoňa dogry durmaklyk, tapmaklyk kyn bolar bilýäň. Innemel mu'minunellezine iza zukirallahu wejilet kulubuhum ýürekler gorkýar. We iza tuliyet aleyhim ayatuhu şu çyn imanly adamlar şeýle şolara Kur'andan okylanda zadethum imana imanlary artýar diýýär. We ala rabbihim yetewekkelun has öz hudaýlaryna tewekkül etýär dedi. Imanlar artýar. Imanlar näme artýar mendir? Gabylanýar diýip aýtdy bu diýýär. Hanefi mezhep bilen başga mezhepleriň arasynda bir gürrüň bardyr. Ki Imam Azam rahmetullah mezhebinde iman la yezidu we la yankus. Artmaýar diýdi Imam Azam. Kemelmeýär dem diýipdir. Iman, muhtada Kur'anda zâdethum imana. Iman artýar diýip Kur'anda geldi. Imam Azam näme diýýär? Artmaýar diýipdir. Menzur näme? Menzur bellije bir kep. Artmaýar diýende o da iman getirmez zatlar belli. Iman getirme zatlar belli, şu iman getirme zatlar artýarmy? Artmaýar-da. Imam Azam şu dahyny derin aýdypdyr-da. Bir ihtilaf-y lefzi de bilýärmi? İman gabilenýär, ýa şu iman getirme zatlar belli, oň sany artmaýar, wala ýankus sanyny azalmaýar diýip aýtdyk-da. Bellije zat. Zädetum imanen bi iman kuwwatlanýar. Ene şu lamp lamplygyna du, aňyrda gelýän bark gawy bolsa güýçlenýär, ýokumda näme etýär? Zeýiflenýär. Şoň üstünde gürrüň diýdi. Wa ala rabbihim yetewekkelun. Nede üç zat etdi Hudaý Teala. Allah Teala'nyň aýdy at tutulsa gorkýarlar diýdi. Şerigat şey diýdi durdular. Kur'andan etsele imanlar artyp, has öz Rablaryndan ýaňa tewekkül etýärler diýdi. Ellezine yuqimunas salatine namazy Hazreti Ayşe radıyallahu anha Peygamber Hudaýdan soraýar, soralar, şu Hudaý Teala Kur'any beter namazy kän edipdir diýip aýtýar diýär Hazreti Ayşe. Hudaý Teala Kuranda namazy beter kän aýdypdyr. Ýa ýa Resul näme şeýle diýip aýdanda näme diýýär? Her kim her nämäni kän gowursa şony kän agzaýar diýipdir-de. Hudaý Teala şu namazy gowurýar ýani has bir ybadat ki Hudaý Teala bilen beter şoň bilen kän ýakynlap bolýar. Hazreti Ali radıyallahu anhuny Galyb Hasan Basri rahmetullahi diýişinde görýär. Ony ýa Ali Allah Teala ne form ýakynlap bolýar diýipdir-de. Bu sofçylyk falan beýle şeýle näme forum? Onda üç zat diýipdir-de. Kur'an okamaklyk bilen, Allah Taala ýatlamaklyk bilen, bir de namaz okamaklyk bilen diýipdir. Şu üç zat bilen Hudaý Taala ýakynlap bolýar hasdan has diýipdir. Hop, başda näme diýýär adam? Ellezine yuqimunas salat ol erkek zenanlar dedi ki, namazy kaýym etýärler. Fakat namaz okamak däl, namazy kaýym etýärler. Rukusyny, secdesini, kowmatyny, kadasyny jaýly-jaýly Kyraatyda dogry düşünip çyk gawydyp okaýarlar namaz diýip aýtdyk. Ellezine yuqimunas salat imanly adamlar hakyky imanly adamlar olar ki namaz dogry suraty ýerine ýetirýärler. We mimma razaknahum yunfiqun ol bir zady ki şolara berdik şondan harç etýärler diýip bilýär. Ýani o da ibadetiň şahsyýeti de bar, Hudaý bilen öz arasynda gürrüň, Hudaý talan bendeleriň de fikirinde. Ne kadar elinden gelýär, bilýäňmi? Bu fikirde saňa baýlyk harç etmeli mukaddiýatda. Baýly öz baýlygyna görä harç eder, bilýäňmi? Biz hem öz barymyza görä harç etmeli. Dostuň bardyr, ýaryň bardyr, doganyň bardyr, gardaşyň bardyr. Ne imanly adamdan bir sypaty näme? Wa mimma razaknahum yunfikun. Hudaý Taala şolara beren zatlarymyzdan Şolar näme etýärler diýýär? Harç etýärler. Osam, şolaryň hakynda Allah Taala näme diýýär? Ulaika humul mu'minuna hakka. Hakyky imanly erkekler şolar diýipdir-de. Imanly zenanlar şolar diýipdir. Şerigatdan aýdylsa durýarlar. Onuň şu suratynda Kurandan eşitse imanlary gawinanyp, diňe Hudaýa tewekkül edip, namaz gaw suratynda ýerine ýetirip, şu suratynda mallaryny harç etýärler. Çyn imanlardan şolar diýipdir. Lehum derejatun inde rabbihim. Olaryň nägadar derejeleri bar Hudaý Taalanyň ýanynda? Ve mağfiretun ve rizkun kerim. Hem Hudaý sen bagyşlajak, hem rızky kerim berjek diýipdir. Sure-i Nurda bir gürrüň gelýär. Nji imanly adam diýmeklik Sure-i Nuruň 47-nji aýat ile 52-nji aýatyny okaýaňda Allah Taala ne kadar imanly adamlar bar diýýär. Ve yekuluna amanna billahi ve bir rasul diýip aýtýar. Allah bilen pygambere imanymyz bar diýip aýtýar dedi. Ve ata'na biz näme diýse teýýar. Ýöne summa yetawalla fariqun minhum min ba'di zalik. Şerigaty durma bolanda diýe ýere urulýarlar diýe-de. Ve ma ulaike bil mu'minin. Imanly adamlardan näme diýe-de. Men imanly adamlardan näme Ve iza du'u ila Allahi ve rasuli. Ine kim şerigat şey diýip dur, ýör gideýin şerigata, he. Şerigat näme diýip aýtýar diýip, ýör gideýin diýip aýdylanda, li yahkuma beýnehum iza fariqun minhum mu'ridun. Aý el çeksereýt palan diýip şerigata gelen hakka diýip. Emma we iyekullahumul hak. Hak şola bilen bolsa yetu ileyhim bolsa ýör gideýin, ýör gideýin diýip dur diýip. Hak özi bilen bolsa ýör şerigat diýip aýtýar diýýär. Hak özi bilen bolmasa gider paska diýip aýtýarlar diýýär. Şuny bilýärmi? O tak barsaň reşwet bar-da. O tak barsaň ýol oýnasaň bolýar. Emma şerigata gelende kep kergili pitigiljerak, kepde ýok, gürrüň de ýok. Dogry kesip bilýän tapylsa bilýärmi arada? Ke şu taýdan aýtjak men şu Hudaý Taala şol adamlary ki şerigata gideýin diýeňde gelmäni beýle şeýle ýol durýan adamlar Hudaý Taala näme bilýärmi? Şulaň imany ýok diýen gürrüň aýtdy ustada. Oň şu taýdan hemme jemde dünýä galjak her bir ugurda şerigata taby bolmak gerek ýa. Hop bu taýdan mukaddeme şu gürrüňdi. Indi gelýär Jengi Bedriň gürrüňi. Şoňa bola Jengi Enfalyň gürrüňi, Maly Ganimet Jengi Bedriň gürrüňi, ýene-de Jengi Bedriň gürrüňi. Kema ahrajaka rabbuka ey Muhammed Mustafa hem çynany seni çykardy Medine Munewwereden mim ha. Bulası gözünden çykdy aýat. Kema ahrajaka rabbuka hem çynany senin Rabbiň Allah seni çykardy min beytike öýüňden menzona Medine Munewwereden diýär da. Medine Münevverden ne yapar Hudaý Teala çykardy? Bil hakky, hak tedbir bilen diýär. Om gelýärler de oňda müň nefer olup gelýärler. We inne fariqan minel mu'minine lekarihun. Ne kadar şonda ýokuş gördüler diýär. İçinde sahabeler bu adamlar bolupdy, şuna bilen uruşmalymy, falan etmelimi, can feda, ne bolsa bolýar diýip duran köp şeýle, emma şeý diýen adamlar ortada bolupdyrlar ýani. Yujadilunaka fil hakki ba'dema ey Muhammed Mustafa sen bilen jedelleşýärler fil hakki hak kepde diýýär da. E Hudaý tarapdan sana hukm edip sen syk gaýtdyň. Indi gelip şoň hakynda hemen jedelleşýärler diýipdi. Haçan ba'dema tebeyyene aşkar bilenden bolandan soňra keennema yusaquna ilal mauti we hum yanzurun. Eý ölüme dagaşyn alyp barýan ýanak diýýär da. Ölüme dagaşyn alyp barýan ýanak şo borum arada Bir siri ýek ýarym gürrüň salan adamlar-da bolupdyrlar. Emma Allah tebarek we taala ştada wade beripdir-da şodur. Ve iz ya'idukumullah. Allah wade ber ihda taifeteyn. Ýa maly ganimat, ýoga-da näme? Kafirlere üstün çykarjak diýip Hudaý taala etdi, söz berdi. Enneha lekum ve teweddune. Emma sahabalar näme gördüler? Enne gaýra zati şewketi. Şu maly ganimat biziňki bolsa-da diýip diýe, şu forum arzuw etdiler sahabalar bilýäňmi? Hawa. Mena Hudaý Taala we yuridullahu an yuhiqqal hakka bi kelimati. Allah Taala öz fermanlary bilen haky sabyt etjek. We yaqta dabiral kafirin. Kafirlaryň düýbüni üzjek. Peygamber özi alyp barýan ýolunda hem bir ýola barýaň. Niýetiň dogry, maksadyň Allah Taalanyň razylygy, nahassa bir zatda orta gelýär, belki şonda peýdamyz bardyr bilýäň. Laha kep gelýär, gürrüň gelýär, judaýy gelýär. Ihtilaf düşýär. Sen wagty öz alyp barýan ýoluňda niýetiňden habaryň bolsa, bu daş-töwereginde gelýän kynçylyklardan hiç wagtda perişan bolmaly däl, narahat etýäni perişan bolmaly däl. Çünki Hudaý Taala näme etjek bolýar bilýäňmi? Hudaý Taala haky sabyt etjek. Ew oturjak şol Bilýäňmi, ştada nahasda bir zatlar bolýar, hiç wagtda yza gaýdanmaly däl. Belki ştada bir Hikmeti bardyr diýip şony şu suratynda düşünmeli. Liyuhiqqal hakka we yubtilal batila we lew kerihel mujrimun. Ha, kafirler kafirler edip galsa hiç wagtda hakka aşgara çeker bilýän. Gazdan gürrüň orta geldi, ne kadar hakykatly belli boldy bilýän. Ne kadar zatly belli boldy. Asam garbyň öz nämeligi belli boldy. Ya, ne kadar allap berilmiş. Ýadymdan çykarmaly däl şu zatlardan biz. Kafir ýurt pygamberimiziň galyban hadysynda el kufru milletun wahidatun gelipdir. Kafirlerin hemmesi bir diýýär. Şerigat orada bir belli gürrüň şey. Kafirler hemmesi bir. Hiç wagtda musulmana ola hossar de. Hiç wagtda biziň gawymyz gawuranakda. Onda şu daýda tebliga fezai mejazi internetinden bir awada da kep ýerinde allanmaly däl. Ýakasy belli diýdi bir türkmen bilýän. Ýakasy belli diýýär. Sen bolýan şu Gazza näme etdi onda? Haýsy bir kafir kömekleşdi? Musulmanlaryň başlyklarynyň bilýäňmi? Arap ýurtlarynda näme nämelik hakky belli boldy bilýäňmi? Oňça taýdan o-da şola Allah diýip başladylar da, o bir zapbada bir daşyndan gyzabat etýär nagadar zatlar ýok. Şu içerdek gelip berile şolardan narahatdy. Hem şu içerdäki içerdäkile. Şu içerdäkile şolaň üstünde gürrüň eden ak. Biz gapdala çopan salyp, türsme salyp, aý ne beýtýä, aý ne beýtýä. Ýok aga, şu içerdäkile şony bilmeli. Düşünip bilýäňmi? Geljekde de şeýle bir bir zat diýip bolsa musulmanyň arasynda bize gyzabat etmek bolsak, şu jemaatyň töweregindäkile, şu jemaatyň hakynda näme gyzabat etýä? Şolaň üstünden bilip bolýar hakykaty. Daşyndan sen nämeden habaryň bar? Internetde 1001 däne zat tebligat edip goýberýärler bilýäň. Oşa taýdan Gazzanyň hakynda bolsa hiç bir ähli Gazza Filistini şolaň hakynda bulan beýtdile, ne beýtdile diýen gürrüň eşitmeklik ýani ýüze müň, müňe bir bolamasa barahan kyn boldy ýani. O abaý birden her ýerde Allah bilir kimdigini bilýän. Şo taýdan gyzawat etme bolsa hereketaý islamyň hakynda şol içerdäki gelip berenleriň habaryny gözleşmeli. Ta hakykat bize belli bolsun. Nag daşyndan gözläp dursa näme näme belli. İçerde başga gürrüň bar biziň habarymyz ýok bu şeýe. Liýuhiqqal hakka we ýubtilal batila we lew kerihal mujrimun. Kafirler ýokuş görýärler hakykatyň ýüze çykmakdan. Heý, emma Hudaý Taala ýüze çykarýar. Heý, Hudaý Taala ýüze çykarýar ýani. Ozam irki aýatynda Allah tebarek we taala perişdeleri iberjegini aýdypdyr. Iz testagisuna rabbakum. Ol wagty ki öz Rabbiňiz Allaha sygynýardyňyz. Festejabe lekum. Allah taala kabul etdi diýýär. Ol şu aýaty Kurany okyp öňüne açyp bir tagsyryň biri o mantaga ulakan bir ala basga saldy. Perişdelerden kömek alypdyr sahabalar diýe. Biz ne öwliýalar çagyrmaly diýe. Bu da bir delil. Hudaý Taala iz testagisuna rabbakum. Ol wagty ki Rabbiňe Allah sygynýardyň. Hudaýa sygynypdyr, Hudaý perişdeleri beripdir da. Sen Hudaýa sygyn, öwliýany iberse, ibersin, şo biz işimiz ýok. Işimiz etse bolýar. Ýöne sygynmasa kim Allah tebarek we taala. Şul adamda diýanat haraplaýar bilýäňmi? Öz ýanynda özi istidlal etýär-de, onuň mantagyň ulakan tagsyry, külli mantagy şony paýlap, aý ünälek hem ulakan delil tapyldy öwlüýalar çagyrmaga. Ba gözüňe degeni Hudaý Taala istesek men jogap berdim, Rabbakum diýipdir, festejebe lekum diýipdir. Kim kabul etdi? Dogan Hudaý Taala men kabul etdim diýe. Enni mumittukum men kömek etjek diýip Hudaý Taala. Ýa, o soram yzyndan iz yuhi rabbuka perişde diýip sorýar Hudaý Taala. Boýnalan başga biri Allah te hidayet etsin şuna näme diýdi. Hop yzyndan we ma ja'alahullahu illa bushra. Hop perişdeler şu taýda sahabalar görüpdirler. Ne? Perişdeler görýärler. Allah Taala näme diýýär? We litatmainna bihi kulubukum. Ýürekleriňiz etminan tapmandan üçin şoň kökedik diýýär-de. O şu taýdan Ummatda pygamberlerden soňra iňki afdal kim Siddik razyýallahu anhu. Hiç kim şony ýalak bolup başarmaýar. Ondan soň sahabalar. Şonda sahabalar görüpdirler bilýäňmi? O Hazreti İbrahimiň gürrüňini geçdi. Hazreti İbrahim ise pygamber zandy. Şo näme diýýär? Men ne ölüler diret ýa Rabbi Allah maňa diýýär. Allah Taala näme diýýär şonda? Awelam tu'min? Ey İbrahim imanyň ýok ölüň diretjek. Kale bela welakin liyetmeinne kalbi. Görüp, göresi gelýär-de, görende etminan gelýär. Sahabalar görüpdirler bilýäňmi? Sahabalar Pygamberden soň görüpdirler, barmaklaryň arasynda suw akýanyny görüpdirler, daşdan kepleýänligini görüpdirler. Bag aňyrdan do, eý, bag bärik gel diýip Pygamber Hudaýyň emri, şu bag şu ýer sürüp gaýdanyny görüpdirler. Ýa muňa git jaýyňa diýip, gitýän jaýyna şony görüpdirler. Perişdeleň inenini görüpdirler. O zaman olaryň imany hiç kim oňa ýetip başarmaýar ýa. Her näzire görä keýfiýet bar, kemiýet bar. Sahabalaryň iman getirenlerini biz äýşe iman getirmeli. Oň gürrüňi ýok. Emma şo keýfiýeti ki sahabalarda bar, bizde tapylmaýar näme diýip. Şo biz göremzok, olar görüpdirler, bilýäňmi? Şu taýdan sahabalaryň gaty sylagyny bilmeliler. Küllen geçerli ki biz din ugrunda zähmet çekipdirler. Pygamberimiz, pygamberimiz sahabalar, tabein, tebi tabein şolaryň hakynda gadyrdan bolmaklyk gerek. Näme gadyrdan bolmaly? Yzlaryndan haýyr doga, radiyallahu anhum, rahmetullahi aleyh, şol dogalary atlaryny ýene aýtmak durmaklyk gerek ýani. O Kurany taýdan doga etmek gerek şonuň hakynda. Ve men nasru illa min indillah innallaha azizun hakim. Piruzi kim tarapdan? Allah Taala tarapyndan. Kömek, nusret Allah Taala tarapyndan. Ýöne sygynanda Hudaýa sygynmaly, Hudaý da kimi berdi beramaly. Hop, idin ne gürrüň? Id yughashikumun nuasu amanatan min. Sahabalar jengi Bedirde gaty bir perişaniýe giripdirler. Kafirler öňçä gelýärler, Bedr guýyny eýelenýärler. Omana etekde, etegräkde. Aýagyny şada gurs, gaýym, suwy hem zat tekmil. Hapba, mes diýen ýaly iýip-içip zat edip. Sahabalar göňräkde durlar. Duran ýerde çök bir çägelik aýaklaryny basyp dur, Düýeleň aýaklary çümüp dur, düýele bagyryşyp dur, o tarapdan tozan ösüp dur, ýüzlerine gum girip dur, bilýäň, gözlerine. Şu ala basgyda o öwde-de müň leşger dur, bular-da azajyk, şu taýda şeýtan weswese etýär, siz hak bolsaňyz ne Allah size kömek edenak diýip. Şu taýda bir sürüşenjek ýer şoň. Hak bolup nusrat bolmasyzlyk, hak bolup kynçylyga düşmeklik, Hak bolup daraň dileňe düşüp durmaklyk şu bir söýenjek ýer. Hudaý towfyk beren şonda durmana ýöne bilýär. Şonda sahabalar şeýtan ýok ýok weswese etýär şonda. Amma Allah teberek we taala şo tada şulara bir nuas diýe bir ýeňiljek uky beripdir da. Akyl uçlar jaýynda şu meýdan jeňde de elinde şeýle gylyç bar, birden takkylahan gaçýar gylyç. Bir näse uklapdyrlar sahabalar. Uklakam turupdyrlar, hemme narahatlylar aýryldy diýýär-de. Soň Hudaý Taala elindäki zat ol. Bir näse uklap turýarlar. Hemme narahatlylar hemme aýrylypdyr şonda. Şony aýtýar Hudaý Taala. Iz yugaşşikumun nas ol wagt ki sizi örtdi en-nuasa. Allah tebarek sizi örtdi. Şon ýaňky nuas ýaňky entejik uky bilen diýip aýtdygy. Amanatan min size näme bir gaýgysyzlyk bermeden çürim. Bir aramy şişeleň wujudynda gelmegi bolýar. Olam we yunezzilu aleykum mine's-semai me depeden ýagyn ýagyp dursam. Ajap otam şeýleje siňeje ýagyn ýeriňde gatypdyr. On bu da suwda şallaklap gitýär hol etek. Kafirleň aýagyna şa wes bolýar mylly bir palçyk bolýar. Bular da göňde durlar. Oşa suratynda Hudaý Taala liyutahhirakum bihi sizi arassalamadan çürim diýýär-de. Şeýle liyutahhirakum Kuranda meňe tahkygym görä üç ýerde gelýär, bilýär. O şu lafzi liyutahhirakumdan bäze näme diýerler? Ismet mana alýarlar, bilýärmi? Amana ma'sum. Sure Ahzabda gelýär, Sure Ahzabda we yutahhirakum tathira azwaj mutahharatyň hakynda gelipdir. Oň şu azwaj mutahharatyny gürrüň edip, şolar baran sure ma'sum bolýar diýip bir gürrüň salypdyrlar, bilýärmi orta. Şu aýa şu lafzdyr, ýa şu lafzy Liyutahhirakum Kuranda üç ýerde gerekli. Bir sure Maidäň baş şagasynda Ida kuntum ila salat dehek kylma bolýar. Dehek kylma hakynda ahyrynda Allah Taala welakin yuridu liyutahhirakum diýipdir. Sizi musulmanlar tätil etjek bolýar diýýär-de. Burada şada näme eken? Sahabalaryň hakynda gerekli. O tada da azaj mutahharatyň hakynda gerekli. Eger lefzi liyutahhirakum eger adamyň mäsum bolmaklygyna delil bolýan bolsa, azwaj-y mutahharat mäsum bolma bolýar, sahabalaryň hakynda mäsum bolma bolýar. O taýda hemme imanly adamlar aýtdy Hudaý Taala. Ýa eýýühellezine amenu diýipdir-de. Hemme de hak kylan adamlar hem bolýar, mäsum bolma bolýar, bilýäňmi? Şo taýda şu istidlal dogry däl ýani. Ve yuzhibe ankum rizzeş-şeytani ve liyarbite ala kulubikum ve yusebbite bihil akdam. Ýagyn ýagýa ünsüme hemme zat jaýyna gelip sahabalar ýaňky bir ýeňiljek ukuda ir ýanyndan gelip düş suratynda küllem bir ruhy taýdan, imany taýdan hakga şarj bolup amada bolýarly meýdan jeňe. Allah tebarek we taala iz yuhi rabbuka Sen Rabbiň Allah şulardan näme wehy etdi diýe. Kime? Ilel melaiketi perişdelere ýaňa. Häki Taňrysy ýerek başy gymyllamaz diýen şi. We de şu dünýe aleme esbapda men hamana şu başyny galdyrjak Hudaý taala ijazat almaklygyň geregi ýok. Hudaý maňa ygtyýar beripdir. Men galdyrjak ony goýjak näle eken bilýäňmi? Ynsana Hudaý ygtyýar beripdir. Emma alemi gaýypdan eger biri bir iş etmeli bolsa, Allah taala şoňa bar et diýmese etmeýärler. Düşündirip bilýärmi? Häk Taňrysy ýelek başy gymyllamaz diýýärler şi. Taňrysy ýelek başy gymyllamaýar. Bu dünýe dünýäýe aleme esbap ygtyýar beripdir, etjek etjekkä ygtyýaryň. Indi galsyn o bähsi elmi barda, men tutjak ony Hudaý gudrat berýär falan berýär, olaň gürrüňi ýok biziň ýa, ony kabul etýäs bilýäňmi? Şu wagt men tutjak bolamda, şuň Hudaý Taala ony gudrat beripdi. Ol aýry bir bähsi elmi da. Emma ýok. Etjekkä etjekkä diýmeklik Alemi gaýypdan hiç kimde hiç zat ýok. Ferişdeler hem mämur durlar, et diýseler etýärler. Ez yuhi rabbuka Ol wagt ki sen Rabbiň Allah wahy etdi, e, destur berdi diýip aýtdy. Ilel malaikati ferişdeler ýaňa. Ferişdeler tadan destur gelmese hiç zat gymyldamaýarlar, bilýäňmi? O wagt ferişdeler şu form bolsa galanlar ne form bolmaly o dünýä giden adamlar. Ho, ferişte wahy etdi enni ma'akum, ki ferişte men siz bilen fetebbitullezine amenu baryň imanly adamlaryň ýüreklerini gaýymlaň. Seulki fi kulubillezine keferur ru'b. Kafirleriň ýüreklerini Hudaý men gorkak goýjak diýipdir-de. Fadribu fawqal a'naq wadribu minhum kulle banan. Baryň ferişteler dessur şi ki boýunlaryny kesiň diýipdir-de. Barmaklaryny kesiň diýýär. Sahabalar soňram aýtýarlar, ferişteleriň öldürilen adamlary bellidi diýýär-de. Fark etýär, diýip barmaklary kesigli, boýny kesigli diýýär. Şu ferişteler Hudaý sen näme öwretdir diýip, ferişte uruşman bilen ak diýdi. Ne pul vurmalyka, näce vurmalyka? Ola jeňi görmedik de bilýäňmi? Jeňi görmedik bolsa Hudaý taşlady şolara diýýär. Şu porum diýýär, öwredipdir ki nireden kesmeli diýip. Sahaba hakynda gelýär-de. Ki sahaba diýip meni kafiriň elinden ýörtüp bilen gurjak bolup diýdi. Bördeni kellesi çomturýar diýdi. Hazreti Ibn Abbas, Hazreti Abbas peygamberin agasy bar. O şu da dogry ýa peygamber dogry garşy durmapdyr. Hem esir bolanlaryň içinde barmyşdyr şu da. Jenge ýaňky Bedirde. O onu esir etýärler bilýärmi? Bir inçe sahaba onu tutup gelipdir ha. Allah bilen gasam men şu tutanak diýen ha. Şu men daňanak diýip aýtýar diýdi. Başga bir daňypdyr, şony görüpdir da bilýän, men şu tutanak diýip aýtýar diýdi. Şoforum Hudaý taşlady şolary medet etdi. Hop, bu bela näme üçin geldi? Zalike bi ennehum şaqqullaha we rasulahu. Hudaý bilen pygambere ters durdular. Hudaý bendeleriniň duşmany däl. We men yuşaqiqillaha we rasulahu. Her kim Hudaý pygambere ters dursa, fe innallaha şedidul iqab. Hudaýyň tutumy güýçli la. Hommalahym kelläňe taýak degýär ýaşaýşynda, men näme etdim diýip dur bilýär. Ýöne sen Hudaýa ters dursaň, has da Hudaý sen bendesine ýamanlyk etseň, ak gün görmän şu dünýede-de gaty bir gyn ýatyr ýani. Inşallah ta nesip etse galan gününi indiki jelsede aýdyp bererin. Wassalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.